Fursatyň gadryny biliň. Onuň-munuň kefine allanyp dagy, bir şebekeleň kepleri, mahwaralaň kepleri, internetiň içindäki ýa nefs, ýa şehwet, ýa dünýe, ýa falan diýip bir nejis, bolmaz, hapa, kesif adamyň kefi sebäpli ak nury imandan daşa düşämaýly. Aý ulalaňda dogralamalydyr, kyrka baraňda dogralamalydyr, ellä baraňda dogralamalydyr, dogralamaz. Dograljak bolsa il-gün üçin gözläp gör, kän adam dogralardy. Öňküden pes bolsa bolýa öwez düşüp bilenak. Ýaş wagtyňda gadryny bilmeli. Ýaşlygyňda toba kylsaň, tä ölinçäň gönenersiň. Garryganda toba kylsaň, gönelýänçäň gömülersiň. Garry türkmen aýdypdyr muny müň ýyl bäri. Ýaşlygyňda toba kylsaň, tä ölinçäň gönenersiň. Şu mahal jowan wagtyňda şu mejlisleň gadryny bilip sokulyşsaň, ölinçäň hä, Pylan meselä şeý diýipdi ahun, bä byla bijredir, byla şijredir, wä Hudaý, pygamber aýtsa baş üstüne diýersiň, gönenersiň. Emme garryganda toba kylsaň, gönelýänçäň gömülersiň. Garryýaňda aý eliňe tesbi alan bolup beýden şeýden bolsaň, alham.